Ýarym maňa aýdan sözleriň Oglan maňa dermandyr jana Oglan dermandyr jana. Duşuşmana gel ýanyma ýürekden söýýän seni Duşuşmana gel ýanyma ýürekden söýýän seni. Bakan gözleriň ýarym maňa Bakan gözleriň ýarym maňa Dermandyr jana oglan dermandyr jana Aýdan sözleriň ýarym maňa Aýdan sözleriň janym maňa Dermandyr jana oglan dermandyr jana. Haý, tüweleme, tüweleme. Baýramyňyz gutly bolsun adamlar. Adamlar, men-ä tanansyňyz-la, maňa Totdyş kaka diýýärler. Men şu nirä baraýyn? Aý, şu adamlaň näbileýin nädip eşitýänini. Salowmaleýkim, Potdyş kaka-da, waleýkim essalam, Potdyş kaka. Salowmaleýkim, Potdyş kaka-da, waleýkim essalam, Potdyş kaka bolup durlar-da. Häzir şu taýgam-a, gelýänimi özüm habar etmedim. Häzir görersiňiz. Ýöne üst-üstüne geler durarlar häzir. Ene. Oho, obadaşymmaý ol? Hawa. Beh, obadaşymam görme bar eken-aý. Gel-al seni bir bagryma basaýyn, obadaş nähili? Gowumy ýagdaý? Aý, tüweleme. Ýör onda, ýör, ýör. Aý, bu neme, obadaşdymaý şi? Aý, neme, aý, arasynda bar. Aý, bular ýaly ýalňyşlygam bolaýýa-la. Aý, barybir potdyşkaky gyz ýolda galasy ýok-la. Ynha, görersiňiz, derrew eýe çykarlar. Hä? Salam. Ýagdaýlaryňyz gowumy? Aý, erbet däl, ýagşy. Gowy. Waý, mähribanym, tanamadyňmy? Ýok, men-ä birinji gezek görýän sizi. Ýöne tanamaly bolsa, tanaýmaly bor-da, näme? Gyz, tanamadyk bolýaňmy? Hä? Öň sen maňa näme söz berdiň? Näme diýdim? Ilkinji ýüregimde orun tutduň. Indem tanamadyk bolýaňmy? Aý, bagyşla, aý, ogul, orun tutsaň, tutarsyňam. Ýeri borda, öňki wadalaşan ýerimizde duşaýly. Hä? Näme? Hä? Alýo? Alýo? Haw, alýo, alýo. Alýo? Hä, bu ne, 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 neme eken-ow? Aý, bu, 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 bu nähili beýle bolýar-aý diýen-ä? Oho, bir, bu, bu, oho, men. Heý! Hä? Ähä, duşduň-aý. Näme boldy? Bärik gel-äý! Bärik gel! Dur, how. Äý, haçan berjek bergiňi indi? Pöňkürip ýörjekmi şeýdip-äý indi sen-äý? Oho, men. Adam bol-ow! Ele düşeniň gowy bolaý sen. Aý, dur, how. Boldy-ow, men seňki, äý, bärik, asyl bärik gelsene, bärik gel. Gel. Ýok, dur, dur. Ýüzüň tozup täzeden ýasaýyn-da, gelsene bärik. Ýok, dur. Bärik gel. Dur, dur, how ilki bir Ýüzüň düşünsene. bilen ýeň. Ýok, men senden pul alamok. Jan. Aýyrsana öňümden aýyrsana. Tüýs göwräňe girişip duran gürrüňimi etdiň-aý, tüýs. Gözläp tap, tapybilmesem näme-ow sen-ow. Aýyrsana aýaga çolaşmasana-ow seňki. Ýok, aýyr diýseň aýyraýyn. Näme-ow, gel-ow, haçan berjek-ow bergiňi-ow. Boldy-da, indi-ow, ýene yzyňda ylgap ýörmeli-maý men. Dur, dur. Ge, ge. Beý, bä. Aý, şular ýaly edip tananlaryndan-a tanamanlary gowy boljak öýdýän. Oho-ow! Potdyşda aý bärdemiň-aý? Kime gygyrýar-aý? Oho, men beýleden gözläp ýörün-ä seni. Kim-aý sen-aý? Oho, ýegeniňi tanaňokmy, Potdyş daýy, men-ow ýegeniň. Bärik gel-ow. Hä? Gel bäri. Bolýa. Gygyrmanjyk näme diýýäň-ow? Meni tanaňokmy? Ýok, men-ä seni birinji gezek görýän. Kim sen? Men seň ýegeniň how. Näme? Guwanç ýegeniň, Guwanç. Men, sen meň ýegenimmi? Hawa. Menem seň daýyňmy? Hawa, tanaňokmy? Äý, inim. Hä? Aýnada öz ýüzüňi gördüňmi? Hawa. Öz ýüzüňi gördüňmi? Hawa, gördüm. Meň ýüzüme-de seret. Aha. Ikimizde meňzeşlik barmy? Bilem. Meňzeşlik barmy? Bilemok. Eý, meňzeşlik bolmasa bar, göteril how bar-ow, bar göterilýän. O nähili men seň daýyň bolýan-ow? Daýyň agyrrakdan gözle. Eý, daýyň bolýan bolsam, wagtynda öňüňden çykmaly ekeniň-dä. Nämä gijä galýaň, hä? Wah, geljekdim ýöne gijä galany sen sebäp billähow meň. Men, men, men näme üçin sebäp boldum oňa? Potdyş daýym täze ýylda bize gelýär diýip, Hawa. toý saçagyny ýazyp goýdum. Dürli dümen ir-iýmişler bilen bezäp goýdum og daýy, öýde. Öýdäkiler garaşyp otyr. Eý, Ha? sen meň hakykatdanam ýegenim ekeniň. Ýör onda aýal dogany garaşdyrmaly. Ýör Tana, ýegen. tanady daýym. Ýör ýegen. Han ýör Potdyş daýy, ýör. Haý, dikgim. Haw. Haý, hal gel an bärik. Be, Potdyş kaka. Dikgi jan. Eý, bu sandyk näme-aý? Eý, şuwa. He. Jadyly sandyk diýerler muňa, Dikgi jan. Ne? Jadyly sandyk. Şuňa wa, He. näme arzuwyň bolsa aýtýaň, ýüzüniň ugruna amala aşýar-da. Hawa. Şumy? Näme? Hawa. Şul aýtýamy? Ýok-ha, bul arzuw aýtmaly däl. Sen şuňa arzuwyňy aýtmaly. Onuň arzuwyňy hasyl etýär. Hawa, arzuwyňy hasyl edýär. Potdyş. Hawa. Maňa näzli gelin gerek. Näme? Näzli gelin gerek diýýän, näzli gelin. Näzli gelin näme? Hawa. Ýa, eý, ony ýuwaşjadan aýtmasana Dikgi jan. Gürrüň bolmaz, näzli gelin diýseň, näzli gelin, gürrüň bolmaz. Hany, hany. Dikgi! Eý, eý, näme etjek bolýaň? Ana. Çagyrdyňmy gyz meni? Ana, ana. Aýdan. Ana, ana. Näme? Pekge. Näme? Şu näzli gelinmi şu? O näme hawa haw şu seň seň näzi geldiň-de. Öýdäkämi? O şo öýdäkiň-de näzi geldiň. Oho men näzi gelin aýdym diýýän how men öýdäkini häzir barybam görübilýän-ä. Wiý hä näzi gelin aýdymmy? Aýdym diňläsim gelýär diýýän şu täze ýyl agşamsy näzi gelin diýen aýdym-ow. Wah Dikgi jan sandygy aýtsaň boldy. Häzir näzi gelin aýdym. Näzi gelin aýdym näzi gelin aýdym. Hawa boldy häzir näzi gelin aýdym gidýär. Ýör onda diňle näzi gelin Ýör aýdym. ýör. Ow, sen ma Dikjan, sen gitmediňmi ow arça? Oho, men seň bile gitmesem neýni kim bile gideýin? Eý, sen indi utanman meň bilen tirkeşip arça gitjek bolýaňmy? Dagy kim bile gideýin aý? Ow, Dikjan, Hä? sen özüň ýaljak oglanjyklar bilen. Aý, ýalan, ýok-la, ýok, bi. Näme bolýa, how? Ana geçen gezek özüm ýaly oglanlar bile gurbanlykda aýlanyp ýörkäm hiňňillikden gaçdym-ow. Aý, nätdiň-aý? Hawa. Eý, eşikdimi? Näme ýalaňaç iňňilik uçulýamy? Bu nädip gaçdyň iňňilikden? A bir bir pat diýdi gaçdym ýere. Aý çykaryp ýetişmedim birligimi aýyrýançam ýere düşüp ýetipdirin eýýäm. Eý, meň täze alyp beren kostum balagymam gyrzaý etdiňmi? Çykaryp ýetişmedim diýýän-a. Neme, Dikgijan, bu täze ýyl baýramçylykda hiňňillik ýok. Hawa. Sen arkaýynjak özüň ýaly oglanjyklar bilen tirkeşme. Ýok, ýa geçen gezek hiňňillik ýok ýere baramda-da kellämden ýaşyk gaçdy oň. Içinde näme bar? Içinde zat ýok eken. Kelläň içinde diýemda kow, ýaşyň içinde näme bar? Şonda zat ýok diýende how. Ýa, Dikgi jan. Äý, Potçuk aga. Hawa. On manat berýän galýan. On manat ber? Hawa. How, düýn men saňa on manat berdim-ä. Ony al-la. Kim aldy? Hommat. Eý, Hommada nämäňe berýäň, eý? O meň täleýime garap berjek diýin-a. Hä. Aý, inim zordur-la. Sen täleýge garatdyňmy? Ha-ha. Hommat saňa näme diýdi? Hommat maňa sen akly kelte diýen bolýa. Eý, ony men saňa mugtam aýdyp berjeg-ä. Hany? Dikgim. Haw. Hany gel hany bärik. Aý, borla Potçuk. Dikgi jan. Haw. Hany gelsene how bärik. Aý, bolýa-laý Potçuk kaka, how. Aý, Dikgim, ýalbartma, geläý how. Aý, bordy özüň geläýsene how. Ýa, Dikgi jan, geläýsene. Gel diýýärkä gelsene jigim how. Gelsene how bärik how. Dikgi jan. Ha. Inim. Haw. Senem nesip bolsa öýermeli how. Aý. Eý, eý, eý. Eý, sen nähili adam-aý? Bir öýermeli diýlende bir utanan bolmaly. Aý, men utanýan. Dur, dur, how, dur. Eý, utanaňda bolşuň şumaý? Potçuk kaka. Hä? Häzirjek öýerjekmi-aý? Häzir alyp berip, o näme, bazarda satylyp duran almadyr öýdýäňmi? Hä? Arça gidip geleýin, onsoň gelnejeň bilen maslahat edip, onsoň öýerjek. Onda Potçuk kaka. Hä? Sarja, tokgaja, owadanja, lokgajasyndan alyp geleweri. Nämäň? Almaň diýýän-ow. Wiý, hä, saňa alma gerekmi? Hawa, onda alma getirip bereň, men arça özüm aýlanýan. Haý, berekella, galsaň bolýa indi. Şeýlemi? Ýa özüň aýlaýjakmy? Hawa, özüm aýlaýaryn-aý bolmasa, ýör, ýör, ýör şeýdeli.